Gepleyer Azatlyk Radiosu. Keptäniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde azatlygyň saýdyny iň köp okolonlaryň başyny Türkiýedäki türkmenstanlar näme üçin kän jenaýatçylyga baş goşýar diýen atlan çap edilen makala çekýär. İstanbul hakyny tutma rejim tarapdarlary protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi. Marda valyuta söwdügarlaryna garşy geçirilen reýtlerde ýüzlerçe miň dollar ele salyndy. Türkmenistanyň şäherlerinde valyuta söwdügarlaryna garşy reýt geçirilýär. Türkmenler suw daşap, odun ýakyp 100 ýyl öňkü durmuşa dolanýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde Türkmenistan 2 sahnaly teatr, 1 sahna ilaty, beýleki halkara jemgyýetçiligini gönükdirýär diýen atlan çap edilen gepleşik iň köp dinlenenleriň başyny çekýär. İstanbul hakyny tutma rejim tarapdarlary protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi. Awada yerli syýahatçylary Sewitden kovup halkara çärelerini taýýarlyk görýär. Marda valyuta söwdügarlaryna garşy geçirilen reýtlerde ýüzlerçe miň dollar ele salyndy. Minister 7 aýyň hasabatyny berdi. Ölen eskerleri agdamat diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde türkmen görnüşleri 31-nji hepde atly foto sergimiz. Kırgızstanyň web kamera studiýalaryna haýýarlyk bilen gorkulmak, güýjülenmek, öz janyny kastetmek diýen atlan çap edilen videomyz köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde azatlygyň dinleýijileri we okujulary Türkiýedäki türkmenstanlar näme üçin kän jenaýatçylyga baş goşýar? İstanbul hakyny tutma rejim tarapdarlary protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi diýen atlan çap edilen habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Türkiýede ýaşaýan türkmenstanlylar we jenaýatçylyk psihologiýasy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Azatlygyň 31-nji ýyly türk mediasyna salgylanyp habar berýäli Türkiýanyň Belecik sewtindäki towuk fermasyny işleýän 2 türkmeniň arasynda bolan dagwa olaryň biriniň hastahanada pyçak yarasyndan jan bermegine, beýlekisiniň jenaýat guraly pyçagy bilen tutsak edilmegine alyp geldi. Azatlyk şol wagt bu habaryň Türkiýede ýaşaýan türkmenstanlaryň gatnaşmagyny edilen soňky jenaýat bolanyny habar berdi. Emma soňra İstanbuldaky türkmen konsullugynyň öňünde türkmen ilçileriniň we hakyny tutulanlygy aýdylýan türkmenstanlaryň gatnaşmagyna bolan wakalar pyçakly jenaýaty täzelik gawatyny ikinji orna geçirdi. Azatlyk Radiosu şol gün 31-nji awgustda Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Oýan türkmen hereketiniň başlygy Röwşen Galyjew bilen Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň ady bilen çykkan jenaýat habarlarynyň görülügi we olaryň asyl sebäpleri barada söhbetdeşlik geçirdi. Aktivistiň pikirçe türkmen migrantlarynyň Türkiýede baş goşýan jenaýatçylyk bilen Türkmenistany emele gelen korrupsiýa ýagdaýynyň adamlaryň uzak wagtlap basyşdy, işsiz we mätäç, ruhy taýdan garyp ýagdaýda saklanmagynyň arasynda gönü we gyýtaklaýyn baglanyşyk bar. Azatlyk bu tema boýunça taýýarlayan gepleşik barada gyýyskaça habar çap edip 31-nji ýyly okujularyň hem pikirlerini sorady. Özüni emigrant diýip atlandyran okujymyzyň ýazmagyna görä, sitatanyň başy: Türkmenistan soňky 30 ýylda ul jenaýat meýdany boldy. Bu jenaýatyň başyny odaly iň ýokary wezipeli adamlar, soňra hukuk goraýjylar durýar. Bu tema onlarça alymyň, jurnalistlaryň gatnaşmagyny öwrenilmeli sosial mesele. Emma türkmen hökümeti jenaýatlar, olaryň ýygylygy we sebäpleri barada maglumat çap etmän kanun goramaly adamlaryň edýän jenaýatlaryny berk gorap, ýaşyryp, ýagdaýy has şaşyrmlaşdyrýar. Bu ýagdaý rejime gerekli. Ol özlerden jenaýatçylyk, korrupsiýa, sowgatsızlyk medeniýetiniň arkasyndan ömrüni uzaldýar. Özüni emigrant atlandyran okujymyzdan sitatanyň soňy:
bellemeli ýeri. Şondan soň İstanbullaky Türkmen konsullugynyň golaýyna bolan wakalar aktivist Röwşen Galyzowyň adatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýdan pikirlerini, şeýle-de emigrant adly okujymyzyň belligini belli bir derejede tasdiklanýaly boldy. Oyun Türkmen hereketiniň başlygy bilen Türkiýedäki türkmen migrantlary we köp eşdilýän jinayet habarlarynyň sebäpleri baradaky söhbete geçmeden öň kärdeşim Maksat Ataýewiň türkmen aktivistleriniň Türkiýede türkmen hökümetine garşy urunan protest çärelerine garşy görülen hökümet çäreleri baradaky maglumatyny dinläliň. Hakyny tutma rejim tarapdarlary İstanbulda protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi. 1 awgustda öýlen saat 4-de onlarça türkmen migranty Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar siýasatyna garşy protest aksiýasyny geçirmäge tynanyşdy. Aktivistlere görä protestçiler türkmen rejiminiň hakyny tutma tarapdarlarynyň hüjümine duçar boldy. Bir aktivistin gaprygasyna şikayet etdi. Yeni bir aktivist elinden we garnyndan pyçak bilen yaralandy. Şikayet alan 3-nji aktivistin ýagdaýy deriňilýär. Düýbi Bolgariýada ýerleşen insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu bu protest aksiýasy boýunça beýanat çap etdi. Beýanaty görä türkmen migrantlary konsulhananyň öňünde protest geçirmek üçin öňünden türk häkimetlerinden ruhsat alypdyr. Ýöne iň soňky fursatda olardan İstanbul'un şäher häkimliginden hem goşmaça ruhsat almak talap edilipdir. Maglumaty görä konsulhananyň işgärleriniň çaklygy boýunça protestin geçirilýän ýerine baran türk polisiýasy ýygnananlardan 10 adamy tutsak etdi. Olaryň ählisi deportasiýa merkezine alınıp gidildi. Tutsak edilenlerden 3 adam öýerleriniň şahsiýetini anyklaýan resmi namy görkezip bilmendir. Beýanaty görä Juma Sapar Dädebaýew, Nurmuhammed Annaýew, Serdar Hojanepesow, Enejan Salyhowa, Kamil Abdulow, Halnazar Gaýipow, Gadam Täşnazarow, Gowşut Orazgulyýew, Nargiza Mätyusupowa, Döwran Annaýew daglar türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Bu aralykda türkmen rejiminiň hakyny tutma tarapdarlary 2 awtolawda ýynananlaryň üstüne topulup protestçilerden birini ýençýär. Bu protestçi hüjümlerde saglygyna ziýan ýeten 3 aktivistin biridir. Soňra hakyny tutma rejim tarapdarlary konsulhananyň girişine blogçy Farhat Durduýew aldy ýoly bilen öz ulawlaryny mindirip onu konsulhananyň işgärlerine eltip beripdirler. Beýanaty görä Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň işgärleri Durduýew konsulhananyň binasyny bir näçe sagatlap bir kanun saklapdyrlar. Galy bersede blogçynyň sözlerine görä Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasynyň 8 töwereги işgäri oňa psihiki basyş görkezipdirler. Soňra türkmen diplomatlary aktivistin video kameranyň öňüne geçip arkadagdan ötünç soramagy talap edipdirler. Bu talaby ret eden aktivist wekilhananyň 5 işgäri, şol sany 3 diplomat tarapyndan urulup ýenjilipdir. Konsulhananyň öňüne ýynananlaryň hemde bir türk polisiýa işgäriniň gatnaşmagy bilen Farhat Durduýew konsulhana binasyndan çykarylýar. Beýanaty görä Lukmanlar Durduýewiň gaprygasynyň döwlenligini çaklaýar. Hakyny tutma rejim tarapdarlarynyň hüjümünden soň aktivistler dargap başlaýar. Ýöne rejim tarapdarlary ýynananlaryň arasyna hüjümi ýazgy eden Azat Mammedowy kowlap onuň el telefonuny zor bilen elinden almaga tynanşýar. Muňa garşy çykan Mammedow hakyny tutma adamlar tarapyndan ýenjilýär. Maglumaty görä hüjümçileriň biriniň eline pyçak bar ekeni, ýakalaşykda aktivist sag elinden we garnyndan bir näçe gedek pyçak bilen yaralanypdyr. Soňra hüjümçiler aktivisti ulawlaryny mindirip şäheriň çetine eltip taşlapdyrlar we onuň el telefonuny hemde $300 meşbirini pul serişdesini elinden zor bilen alypdyrlar. Azat Mammedow bu waka bilen bagly häkimetlere şikaýet etmek üçin İstanbulda bir polisiýa idarasyna barýar. Ýöne ol ýerde şahsiýetini äweli Türkmenistanlylar aktivistin häkimetlere şikaýet bildirmegine böwet bolýar. Türkmen Helsinki fondu häzirki wagtda ejir çeken 2 aktivistin howpsuz ýerdeligini aýdýar. 2020-nji ýylyň maýyndan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylar türkmen rejiminiň eden etdiligine, ýurtda insan hukuklarynyň depelenmegine we beýleki meselelere garşylyk bildirip Türkiýede, Demirgazyk, Kiprde we Abaşada protest aksiýalaryny geçirdiler. İstanbulda tynanşyk edilen protest aksiýasyna gatnaşyjylaryň biri DWT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow 2 awgustda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna meýilleşdirilen mitingiň hakyna tutma rejim tarapdarlary tarapyndan provokasiýa edilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä türkmen migrantlary Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde dürli talaplar bilen çykyş etmegi planlaşdyran ekeni. 1 awgustda
Yürüyte gurnolon Türkmenistan'ın general konsul İstanbul'da general konsolosluğunun önüne gurnolon protest bolmalı di. Onu ruhsat alındı. Yeterlik ýagdaýda. Diýip Gurbanow aýtdy. Ýöne Gurbanow Türkmen wekilhanasynyň işgärliginiň şikaýeti boýunça protest ýygnananlaryň türk häkimetleri tarapyndan dargydylan ony gurrun berdi. Ýöne her wagty bolşýaly İstanbul'daki Türkmenistan general konsolosluğu bizim üstümüze arza yazıp yine teröristler geliyor bizi öldürecek, böyle goğuran bizi deyip yankı yürüyüşleştiren polisler çağırıp şu yerde ablava ettirip adamları yankı tuturdu. Diýip Gurbanow aýtdy. Türkmen Helsinki fondu şaýatlary salgylanyp 50-100 töwereg adamyň kiçi toporlary bölünip protest aksiýasyna gatnaşmak üçin Türkmen konsulhanasynyň öňüne baran ony aýtdy. DWT lideri Gurbanow öňe baglanan protest aksiýasyna gaty kän adamyň gatnaşan ony aýtdy. Azatlyk radiosy bu waka boýunça Türkmenistanyň Istanbulda konsulhanasynyň kommentariýa alyp bilmeýär. Gepler Azatlyk radiosu. Türkiýedäki türkmen migrantlary we jinayetçilik baradaky söhbeti dowam etdirýär. Dogurdanam olaryň esas sebäpleri köklerini ýerede. Bu arada bir Röwşen Glyzow bilen söhbetdeş boldyk. Röwşen Türkiýeden eşdilýän habarlara görä, Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň arasynda ýygyderli türlü oňşmazlyklar esasynda jinayetçiligi ýüzürilýäni gaýdalýar. Bir Türkiýanyň meçhurlary bilen seredilende, Türkiýanyň bir köp adamly ýurtlugy bilen seredilende, size bir Türkmenistan hökmünde giň habarmy ýa-da bir adaty zatmy. Käwr pikirlere görä türkmenler daşary ýurtlarda diňe Türkiýede hem däl Belarusda beýleki ýerlerde de soňky ýyllarda jinayetçiligiň gapdalyny köp eşdilýär. Käwr pikirlere görä. Bu siziň pikiriňizçe adaty normal ýagdaýmy ýa-da bir ýerde bir giňe naýlyk kem barmy? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Sağ olun soragyňyz üçin. Seredin bu meseleniň maňa göre birneçe tarapy bar da. Muň esasy tarapy gynansak we ýene şu diktatura rejiminiň Türkmenistanyň içindeki halky hem pulsuz, işsiz mecbur etdi, gynançly ýagdaýda ýaşamagy hem bu ýagdaýlara garşy gelmezliğinin öňüni almak, sussuny bastırmak için diňe bir çinonikler halkyň arasynda köp adamlar basylýar. Arakdan, şerapdan, narkotikadan, başka zatdan, yasama sebeplerden basılıyor ve neticede adamları korku bilen, açlık bilen elde tutacak bolýarlar. Şimdi bu adamlar Türkmenistan içinde basılıp yatıp çıkandan son Türkmenistan'ın içinde Sovyet totalitar sistemasından galan bir düşünce var. Bir adam eğer türmede yatıp çıkan olsa şonun yakınları hatta bilirsiniz Yedarka deyip bir zat var. Şoňa çenli bir ızarlanýar ve devletin bir pudalında işe girip dönüyor. Ve neticede daşayırda gittiler ve gynansak da Türkiye'nin adişiniz ýaly statistiki tarapdan ele alanыңızda öz halkları, milletlerinin arasında bolan kriminal ýagdaýlar ýa-da birek şikayet ettirme ýagdaýlary boýunça statistika deňeşdirende bizinki azraktır, adatdan hem azrak. Yani Türkmenistan'ın ilat sanyna göre we Türkmenistan'ın Türkiye'deki iş migrantlarynyň sanyna göre statistika bilen deňeşdirende adatdan bu gaty ýokary derejede. Munyň sebebi şu, berdeki iş migrantlarynyň arasında köpüsü gynansak da şu Türkmenistan'ın emeli düredilen kriminal ýagdaýyndan gaçyp gelip berde halal işiniň uğrunda. Soňam bärik gelenler esasy pul işlemene gelýärler. Berde pul işlemegem oňaly köşede dökülip atan pul ýokdur. Röwşen şu Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň köpüsiniň aýtmagyna görä, şu oňuşmazlyklar türkmen migrantlarynyň arasynda oňuşmazlyklar esasan pul ýa-da beýleki maddi material dagwalary üstünde turýar. Şoň üstünde oňuşup bilen oklar hemem şuňaly ýagdaýlara baryp etýärler, ogurlugy öldürýärler ýa bir-birini ağırlaýarlar, uzak denýäli pikirler aýdylýar. Türkmenleriň arasynda döreýän, türkmen migrantlarynyň öz arasynda döreýän oňuşmalygyň esasy sebäpleri näme siziň pikiriňizde? Bu dogrudan hem pul üstündemi ýa iş üstündemi ýa başga bir sebäpler, başga psikolog sebäpler hem barmy? Siziň aýdyşyňyzdan başga indi Türkmenistan bilen bagly ýagdaý goýalyň. Türkiýe çykandan soň näme üçin ýa-da diňe Türkiýede däl, daşary ýurtlara çykandan soň adamlar kanun esasında eklenip bolýan ýagdaýynda da şuňaly jinayetçiligi ýüzürýärler. Bu esas sebäpler näme siziň pikiriňizde? Pulmy? Seren Yoşana, pul bu esas sebäbi, dogry diýäňiz. Yani pulun daşynda biz şu wagtda
Yani oyanış hareketimizdeki prinsiplerin biri halkın psikolojisini, düşüncelemesini, derecesini ve şeklini, formasını analiz edip şolara doğru yol görkezmek, şoları ımtılmak maksadı bilen etken hareketlerimiz var da. Şoların birinde biz şu zatları analiz edeceğiz. Bu sonra bu pul esası mesele. Yani o pulun başında yankı dişimiz alıp berde kriminaldan kaçıp gelen adamlar var. Ondan sonra berde arak, şerap, şal meslik bilen nemetler. Yani içeride Türkmenistan'da ya da ekin berde o zatlar has bir el yeterli. Tamam kıynansak da neşe seriştesi Türkiye'de has beter el yeterli ve bunun cezası Türkiye'de eğer sen satıcı olmasan ulanyan olsan 10 ay töreğinde bir azatlıktan mahrumiyet cezası var. Ondan sonra çıkıp yine şu önkü bolşağı yaşat vermeli oluyor. Sonra bu zatların yani maddi teskelçiliklerinden başka moral taydan teskelçilikler var. Bunların şeyle yani tesir ettiğinde şular yağdaya adamları mecbur eden tesir eden faktörler Türkiye'deki ya da başka bir devletlerde iş migrantları şota giden vaktinde ofisyal Türkmenistan'dan çıkanlar turist çıkıyorlar ve o baran devletlerine turist varıyorlar ve neticede iş vizası alan okul. Avrupa'da Amerika'dan karşı iş vizası alan vaktinde 6 ay bir bilen dilini öğretmendirler. Berde onun zat yok. Şunun için önceden dilini bilen okular. Türkçe yakın olan son onşup gidiveriyorlar. Son beyle olanda bunlara inastran hükmünde serediler. Hakkını hukukunu bilmeyen adam hükmünde serediler. Gıynansak da pes dereceli adam hükmünde serediler. Ondan sonra berde iş vizesi olmadık adamlar yankı gara işlerde gıynansak da işleniyor. Ondan bir fizik sayıdan, moralin sayıdan ağırlıkları var. Şu an hemmesini gözünüze tutan yağdayınızda hem pul meselesi hem çağrısından uzakta, on beriyen psikologiyası, ecesinden, karkasından, ayağından uzakta, eğerinden uzakta psikologi yağdaylar. Şuralar yağlı netice getiriyor, inansak da bu doğrudur. Onu bir esası şu, onun ayrıtılıkta yaşamakları, maskalasından ayrıtılıkta yaşamakları, bir kanun yağdayda yaşamakları, sonulen birlikte de yerli dilik hem govulmen, yerli kanunlar hem govulmen, umuman öldür şu cemiyete uygunlaşıp bilmeyen bir ikarıda zanferek olmakları bir taraftan kosmosa cinayetçılığı içeri veriyor da. Sizin fikrinizce şey demek bu? Şöyle olar, yoşana, seredin lüboy bir adamın psikolojisini anını seyretseniz, lüboy etyen hareketi, bu hareketi de, ervet hareketi de, kriminal hareketi de, şon daş devreğinde bolup geçen zatların tesirinden, gören zatlarından, alyan anına, hoşuna alyan zatların tesirinden oluyor da. Şimdi bizim Türkmenistan'ımızda ne hak zat hamana hakmış hükmünde bir illüzya dörep başladı. Nem için? Bir diktatör var, onun şahsi kültü için hem zat, o neme istese kanunu yağday, bir kanun zatlarım kanunu yağday yağlı, bir illüzya var. Son adamlarım nemetti. Berik gele berde hamana Türkiye geldi. Bir işe önemetti başladı. Indi özünün durmuşunu ispat eden yağlı hasat etse de berde kıyınçılıklar kendilerin yine son şol ne hak zatları hakmış gibi özünde hak tapman. Yani Türk'te bir söz vardır. Bağlık baştan torsaya diye de. Düşünüyorsunuz mu? Şu cemiyette şu bir şahsi kult için edilen hareketlerin hemmesi cemiyette yol oluyor, sebep oluyor. Psihik yağdayda olar inançlı yağdayda bir çözgüt gözlerler böyle tapıp bilmeseler şu kriminal yağdayda çözgütlemetler de. Yani özün gıynap 6 ay birli işlemek yerine bir işlen ve pul toplan birini görsem şu an pulunu almak, uğurlamak, şikayet ettirmek, hatta gerek olsa şunu öldürüp pulunu almak has bir amatlı çözgüt yalı görünüyor da. Gıynansak da itergi esaslı şov maddi impuls şeyle oluyor da. Ondan sonra Türkmenistan'daki korrupsiyanın tasarı orada çıkan migrant işçilerin hem psikolojisini ağır ilgalanlığını aytmak soruyorsunuz. Elbette. Seredin bu daşarık gelen adamlarımızın hemmesi dine bir çinoniklerden prosto işleyenlerin şu Türkmenistan'da işe ozat girmezden birinci günden başlayıp 2,5-3 gün kevri işte böyle $5,000 korrupsiya pul tölep işe duruyorlar öyle ol senin eklencin garantisi değil. 3 gün sonra başka bir $6,000 verse seni işten çıkarıp koyuyorlar da. Yani korrupsiyanın en ağır yağdığını görüyorlar. Günanıp berik geliyorlar öyle berdeden şu gelmek için bir topar karz alıp pratikende karz alıp geliniyor da köpü adamlar. Onun için elinde pulu olmaz. Ona üzülenek bu her gün iyiden gözünüze getirin 8'den akşam 11'e çenle durmanı işleyen ağır işte işleyen adamlar var. Bunlar şeyle gıynanıp geliyordan hiç çözülü veren nokta. Ondan sonra şu Türkmenistan'da gören bir korrupsiya bir ne hak yani haram yollar olarak hak yolla görünüyor da. O etken bolsa men nem için edem ok. Mecbur yağdayda şunu itterge veriyor.
Inni sizin pikiriňizçe Rowşan siz şunu arasynda ýaşap ýörsiňiz, şu migrantlaryň problemlaryny gowulýaňyz. Şoňdan birlikde de şu Türkmen oýun niýen bir hereketi ýol başylyk edýärsiňiz. Şu Türkmen oýunmagynyň esasy meselesi inni şu soňky döwürde aktivistleriň öňe sürýän pikirleriniň görnüşine görä türkmenleriň kanunlary öwrenmek bilen bagly bolup durýar. Habarlardan umman dünýäde bolup geçýän wakalardan habarly bolmaklary, kanunlary bilmekleri, öz hukuklaryny bilmekleri bilen bagly bolup görnýär. Indi sizin pikiriňizçe daşary ýurtlarda ýaşaýan, işleýän türkmenleriň arasynda şu maskalatyny eklejek bolup, şu jenaýata baş goşýanlaryň adalmagy, olar jenaýatçylykdan gorumak, saklamak üçin näme edip bolar diýip pikir edýäňiz? Türkmenler bolup, türkmen jemgyýetçiligi bolup ýa-da siz ýaly ýöňe düşýän bir agara düşünýän adamlar bolup näme edip bolar şol urda? Siz nähili gödüňe getirýäňiz? Şaýda bir çykarga barmy? Конечно var. Ýoşana bizim etken analizlerimizde birinciden halkımız şu yankı azat geçen meselelerimiz boyunca gynansak da şu gün bir maksatsız, manysız durmuş alıp barýarlarda, boş umutlar, dengelmeýän hasaplar, soň mektepdeki matematikaның durmuşdaky dengelmeýän ýagdaýyndaky çykdynsyz ýagdaýlar şular sebäp berýär. Netijede biz şunu görýärsiz. Döwletiň keskinli adam ýetişdirmek siýasaty we ılım bilim berme sistemasy ýok. Sowet döwründe ýadyňyzda bolsa, näme bardy? Bizim giden Türkmen medeniyetimiz, aydınlar, sazlar, teatrlar, yene nämeler ruhu baylandıryan bir topar işler alınıp barlardı. Şu zatları bizim diktatörler sistemimiz yatırdı. Şu adamın ruhu baylığı hiç hili yok. Ve dünya kıyınçılık yapılması. Şimdi bizim daşardaki iş migrantlarından başlat etmeli işimiz ve önümüzdeki maksatlar ve öz aramızda alıp gepleşiklerimiz ve maslahatlarımızı esas mesele şunun çözgüdü. Azraktır, köpraktır yine çözgüdü olan halkın içinde işlendik bir kıyınçılık ýagdaýda bu haram yola başvurmak değil de başka da çözgüdükleri vardır. Kanun yoldan çözgüdükleri vardır. Bunun käbir misallarınızı çok vaktinizi alıp oturmayın. Yine Türkiye'nin içinde Türk kanunçulukta biz Türkmen raýatlarymyzda kişirek olarak hakların alınıp bolýanlygyny biz kanun boyunca görkezdik. Bundan sonra esasy Burası adatı halkından ucu önemi götürdü, aktivistlerine önemi götürdü. Bundan son olsa, yankı diğerimiz bitirilen bir medeni nemelerde gımmatlıklar, baylıklar, şuları biz götürmeli. Yankı aydınlar, destanlar, goşkular, ertekiller, yeni nemeler, bunların hemmesi şu an Türkmenistan'da dine bir şahsiyet kultuna gönüktürülen yağdaydı da. Yine bizim medeniyetimiz bileniz yoşana gatı uludur, gatı giyindir. Biz ulu devletler, ulu imperiyalar kuran bir medeniyetin nesli. Şu ruhu baylığımızı dikeltmek, bizim uzun yıl vakitler, yüzyıllar gafil kalan, uykuda kalan halkımızın ruhunu oyandırmak esas mesele oluyordu. Buna ruhu baylık vermek, kıyınçılıklardan doğru ve kanunu yağdayda çıkmanın yollarını görkezmek, öğretmek, şu nemenin yankı gidip barayan bir trendi dövüyen esası bir yol oluyordu. Bizim şu an ettiğin analizimize göre. Biz şu barada işler alıp bayarız, azrağın olsa neticelerini dişinize aktivistlerin arasında, halkın arasında görüp oturuyoruz. Bundan sonra hasan beter inşallah Huda yol verirse bunu östüreriz ve adamların esası anındaki şu dine hak yol bilen öz kellerini ulanıp, öz hakkını ulanıp, kanunları bilip öğrenip ulanıp, kanunlu hakkını talep etmek bilen kazanıp bolyanlığını indi biz öğretip başladık. Bundan sonra bu yolda talep edecekler, öz hakkını, hukukunu talep edecekler. Köp var ve inşallah maksadımıza da yeteriz. Az vakti, köp vakti yeteriz. Yani yeteriz bir müddetiyesi olsun Allah. Hormatly dinleyijiler, Rowşan Gylýew bilen Türkmen migrantları we jenaýatçylyk. Bu ýagdaýy Türkmenistanda korrupsiýanyň ýetirýän täsirleri baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eger bu meselede öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşsaňyz minnetdar bolardyk. Bize ýazyň, telefon edin. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.